Peygamberimiz 61-nji ýaşynda 61-njiň ahyrky ýaşlaryna 61-iň ahyrragy. Benil Bekka diýen taýfydan bir tower adam kerwan bolup gelipdirler. Peygamberimiziň mübarek huzuruny gelip ve aqamu ayyaman fi ziyafati Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve aslamu. Peygamberimiziň mihmany bolup näçe Medine'de durup durlar. Näçe içinde sahabalardan gözüp ahlak öwrenýärler. İman öwrenýärler. Edip öwrenýärler. Musulmançylyk şulow diýip musulmançylyk öwrenýärler. Bir näçe galyp musulman bolupdyrlar. Näçe läp edip öwrenipdirler. فلما حضر شخوصهم قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم سيدهم يا رسول الله إني أتبرك بمسك وقد كبرت وابني بشر بر بي فامسح وجهه كذا في الإصابة لابن حجر. ناتشون قالب دين مسلمان شلق نامدين أولنب مسلمان مولب حق رسول الله إلنين تتب Peygamber mezvelin hoşlaşıptu qalar bilen yaşulları 100 yaşta varmıştık aydıptır ya Resulallah men şi Bişir diyen oğlum şi deyiptir bir Bişir deyip içinde dayav adam varmıştı şi bana bitirken yaxşılık etti deyiptir dədesine siylik etti hormat etti kan bana yaxşılık etti inni eteberraku bimessika men teberrik bilyen sen mübarek eliniş oğlumun bir kellesine yüzüne çeksen deyiptir. On Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bolýa deyipdir. Dədesine yaxşılık eden gowa adam bolsaň kellesine yüzüne el çekeyin deyipdir. Peygamberimiz mübarek ellerini barmaklaryny şoň kellesine yüzüne çekipdir ýa oğlunyň. Oğlu ol qan adam, şoň bil adam 100 ýaşyndaky adammışdy. On Peygamberimiz şoňa hoş bolup bir neçe dowar berip ýa hajiň ýaşulyň oğluna hayır dua edipdir. Madam malyňyz bereketli bolsun diýip. Ine Benil Bekka musulman bolup hoşlaşyk gaýdypdyr. Jedidu qadim tamam tarih kitapda mundan artyk gurrun aýtmanlarlar şu barada. Fakat şu forma aýtypdyrlar. Bir Benil Bekka diýen taýfa geldi, musulman boldy, oşolyň ýaşulsy oğluna bir hayır dua ettirdi, o ýene musulman bolup ýola düşüp ýyda gaýtdylar diýe. Emma bir gurrun ma ey jemaatlar. Musulman mollu yani näme? Yani nämiş musulman bolup ýydyna gitdiler? Yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah aýtdylar, 5 wagt namaz boýnandylar, boldumşy. Şonqan hiç wagt o däl. Qat'an o däl. Elbette o däl. Yani näme? Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar. El-iman bid'un ve 70 şu'beh. Hadisun sahih. İman diýen zatları aslul iman fil kalb. İmanın kökü adamın kursağına yüreğine bolýar. Emma Peygamberimiz aýdypdyr, iman musulmançylyk yürekde de şoň 76-77 ýaýraňy bardyr, şahasy bardyr diýipdir. İman musulmançylygyň 76-77 şahasy bar diýipdir. Şakalarının hemmesini alıp gitýänmişdikler. Şakasynyň hemmesini alıp gitýänmişdikler. Bollu diýip gitýänmişdiklermi? Şol bir näçe 5-6 güniň içinde hemme şakasyny bidillerini sindirip ýa tutup gitýänmişdikler.